Indi o aydınlanma näme zat diýip soranymyzda aydınlanmazlyk näme zat diýip o jogap berýärler-de. Şoňa düşünseňiz aydınlanmaň näme diýine düşünýäňiz diýip aýdýarlar. Onam Fransuz sosiolog Auguste Comte keskitlemesini ýazýar. Yani en doğru keskitlemelerden biri hesaplanıyor. Başka da kän o arada. Bir kişi öz günäsi bilen erkinliğini elinden aldıran adam. Şu aydınlanmayan adam, aydınlanmayacak adam. Bu tayda ünsörseniz neme vardır? Erkinlik sözü, aydınlanma, erkinlik bilen bağlantılı bir zat. Sonra kişilik, kişi bilen bağlantılı bir zat. Kollektif bir zat değil. Yine Avrupa, Auguste Comte bunun aydınlanmanın bolan zatı prosesi görüyor. Sonra adını yani şu adı doğru düşündürmek için getiriyordu. Oldu şuna aitti, şondan sonra aydınlandı diyilen mana gelmesin. Auguste Comte aydınlanmanın son nemesinde gelen adamlar bular. Aydınlanmadan son doğulan adamlar. Şu aydınlanmanın nemesini, tesirini görüyor. Ölçen adamlar. Kişi bilen bağlantılı dedik, erkinlik bilen bağlantılı. Indi Avrupa'nın kuruluşuna seredeli ya da Günvatar diýip aýdylýar. Avrupa'dan çıkanlığı için Günvatar usulü medeniyetler diýip ele alalım hatta onu. Günvatar usulü medeniyetler. Hemmesinin häsiýetinde kişi vardır, erkinlik vardır. Ya da kişinin erkinliği. Boş Individuum. Yani individual deyip nemedi ya İngilizce nemedi. Individual. Yani bölünmeyen demek de individual. Çekirdek demek ya da. Çekirdek yadro demek. Şahsiyet değil. O şahsiyete geliyor. Yine cemiyeti bölüp bolýardy. Cemiyeti toporlara bölüp bilýän. Ondan sonra kişilere bölüp bilýän, ýene näme şonu bölüp bolýardy. Ýöne bölünmeýän bir zat var, olan kişi. Bizim köhne dilimizde yine er söz vardır. Er diýende köp adamlaryň aklyna erkek gelýändir ýa-da hojaýyn diýen ýoldaş diýen näme diýip bir giden näme bolanýar. Aslında kişi diýmek köhne dilde. Şonun ýaly näme? Ýewropanyň häzirki ösmeniň hemme zadyň netijesi o şahsiýetler, kişiler ýa-da kişinin erkinliği. Son şu kişiler erkin bolsa orta her türlü pikir çykýandyr. Dürlü bolýandyr. Kollektivlikden çykýar. Kollektivlik eýen seni izalıp gidýär. Erwet tarap. Öňe yani bir ýerde de duran ok aslında. Kollektiv bolup bir ýerde dursaň belki ýene de orak bir ýöne bu izalıp gidýär kollektivlik. Yani şahsiýetlik öňe gidýär. Ýewropada näme 1350-nji ýyllardan başlaýar. 18-nji asyrda tamamlanýar. Yani 16-njy asyrda näme diýär-de 18-nji asyrda doly durmuşa geçirilýär. Aydınlanma. Şonun netijesinde bir giden yankı bilim ýene näme üns berýän bolsaňyz hemme bilim düýü kökü 18-nji asyrda atılıp başlandyr has güýçli derejede yankı käwriyatdan çıkan ýa-da gadagan edilen zatlaryň täzeden dikelendir. Olam näme 2000 ýyl mundan öňkü näme Greklerin dövründe. Greklerin hem şol näme gelmeginde gaty hayran aldyrjy bir zat bar eken. Men Jean-Jacques Rousseau dinlämekdim, gördüm-de. Sorapdyrlar näme bir nämäniň gämisi de. Onuň bir mitologiýasy bolmaly, oňa seretmeli ýöne häzir ady ýadyma düşmeli. Poseidon diýeli umuman. Bir mitologiýanyň nemesine değişli
bir tanrı mıdır ya bir zadın gemisi varmış da. Şu geminin bir parçasını üytgetsen şu gemi önkü gemi olur mu diye ya da orijinal gemi bolup kalır mı deyip soru ya da. Soň hemmekim hakykatdanam şu soragy nemedir? Bolýan bolanokmy? Säbir zat üýtgedi. Şu taýdan başyna alyp gaýdýan eken. Nämäni? Grekleriň kanun, hukuk düşünjeleri. Birinji ýazyly we ýöredilen kanun, hukuk nemeleri şu taýlarda bardy. Bu cumhuriyet usuly. Cumhuriyet usuly ýöredilýär. Şonuň ýaly bir neme aýdymlanma. Indi şonu häzir ýankaýdan zatlaryň bäri taraplary bilen deňeşdireli. Birinciden bütün dünyada tapaty ýok, nerede bolsa bolsun dinler kollektif bir nemedir, düşüncedir. Kollektif düşünceler neme bermeýär, şahsiýet öňe çykartmaýar. Hüjüm edýärler. Soň çoňa meňzeş ideologiýalar bardyr. Ýani kommunizm nemes bardyr. Gaty elbetdir. Sosializm hem hatta ýekeje özü elbet bir zatdyr. Elmi dama deň awramlygy bolmalydyr demesi. Ýöne ýere sosial bolup bilen ok. Ýani sosial bolmak näme? Diňe kömek etmek diýmekde. Yatan adama kömek etmek diýen ýaly bir näme getirip bilersiňiz. Soň bu taýlarda döremeýär. Mysal üçin Türkmenistanda näme etseňiz, hemmekim siziň üstüňize toplar. Barmy bir zat? Bir zat etseňiz, hemmekim üstüňize toplanmaly. Siyasata goşulsaňyz mysal üçin aýdalar. Başga da gatgan zat bar-da. Siyasata goşuldyňyz aýdaly, ekrana çykdyňyz. Öýüňize ne polis var ya, ne arçyn, ne beýleki, barmaly adamlar diýende. Barmaly adamlar barma. İlki daýylaryňyz, daýzalaryňyz, agalaryňyz, babalaryňyz, atalaryňyz şolar ylgaşyp barýandyrlar. Näme üçin barýarlar? Kollektif. Kollektif diýmek näme? Bizde çörek tegele edilýär. Kollektif bir zatdyr. Yani daşara çyksaňyz daşary ýurtdaky çörekleriň şekilleri neme diýendir? Mysal üçin Ýewropada ýani Türkiýede şoň içine girýär. Uzundyr çörekleri. Ýöne çöregiň tegelek bolmagy nereden gelýär? Tamdyrdan gelýär. Tamdyryň guruluşundan gelýär. Bizim tamdyrlarda çörek pişirmek gaty kyndyr. Gaty kyn, ýöne şo zat üýtgemeýär. Näme üçin üýtgemeýär? Şahsiýetler ýok şonu üýtgetjek. Siz häzir başgaça bir tamdyr oýlap tapsaňyz, şonu getirseňiz, bir çykar, bir däl emes çykar. Ýok, bizim atalarymyzdan galan usul bu. Bunu üýtgetmeli däl. Näçe kyn bolsa-da. Bizim gymmatlygymyz diýjek. Şonuň ýaly bir nemesi bar. Bizim tamdyrlarymyz gaty nemedir? Uzun ömürli däl birinciden. Ondan soň guruluşy ýalňyş. Onuň içine pikir ediň. Köne wagtlarda 13-12 ýaşyndan gelin bolýar-da, oňa da tamdyrda çörek ýapdyrýandyrlar. İçine gaçyp gitse. Yani şonuň ýaly bir neme düşünje ýok. Yani şu içine gaçyp o yanar, pişer.
bilen düşünce yok. Şu zatı görmendirler yani. Men hayran galyam dine şu şahsiyetlerim yok yerinde problemalar düzelýän däldir. Her bir adam bir şahsiyet bolmalydyr şonuň üçin. Her adam misal üçin şu tamdyry muň adamdan bir adam görüpdiler şu tamdyryň ýalňyşlygyny. Yani şu bir adam görenden soň galan 999 adam şoňa garşy çyksa hiç zat ütgedip bilmeýär. Ütgetmek üçin näme bolmaly? Hemmekim kollektiv, hemmekim şahsiyet bolmaly. Ýa-ni muň adam bir jemgyýet hökmünde görülmeli däl, muň adam hökmünde görülmeli. Şonuň müňdigini bilmeli biz. Ýa-ni näme bar da statistika ýöredilýändir, soň adamlaryň sany tutulýandyr. Her ýyl sany geçirilýändir. Häzirki döwürde öňlere her 5 ýyldan geçilýän bolupdylar. Ýöne häzir internetiň mümkinçilikleri bilen her ýyl özem awtomatiski geçýän sany geçirip duran adam ýok. Adamyň sany önemli, näçe sany. Bizde yok. Adam sany ýok, näwelli. Ne şonuň ýaly, soň tamdyryň problemadyny görüp bilmeýäňiz. Mesela nemelere kızıklanyandı bu. Azerbaycan tarafta da 10 ýyl däl. Türkiye tarapynda da. Sebäbi bularam çol bir neme de. Bu ütkeşik ýeri ýok. Ütgeýä. Ütkäpdir da. Bir sebäplerle ýöne. Özbekistan bilen Türkmenistan galanlaryny bilemok. Bazastan arada bir zat aýdyp biljekler, sebäbi bilemok. Özbekistan, Türkmenistan şu tamdyrlaryny ütgemese ütgemeýär şu jemgyýetler. Şu tamdyrlary ütgän wagtda şu jemgyýetiň aýdyňlanandygyny görersiňiz. Bir mysal başga da kän zat bar. Şoňa meňzeş. Sapara söz bereýin. Mikrofonuňyzy ýapyk Sapara. Bağışla kemine men tödüň ölmek üçin näl ştaýy bir ýa-ni tawat gelýän ýeri, şoň üçin soň ýyda dolanyp gelmedi ýaly. Ya şu şahsiýet barada, tamdyr barada, şoň ütgemýän barada gaty bu mysal getirdim de. Indi şunu bizim durmuşymyza ýa bizim tamdyrdan başga o günnelik durmuşymyzda bolup geçýän gaty aýlygan ştatlar barda. Hemme jete beýan nemesini tamdyrdan, ýa tamdyr meselesinden alyp gaýdýar da. Ne su ýok. Kanallarda geçirýärlerde. Türkmenistanda şu bolun wakadyr. Özüm milyardlap serişte öwürlendir. Özüm şu iş edilim şekilini alandır. Yani avat köçeleri yani yeme gadyp çukur gadyp turwatandyrlar, üstüni gömendirler. Geçme nemeti yok da. Yani su yok. Birinciden o edende de bu tayin ulan bolanok gerbe dedende de ilki çözmeli. Bu zatlar deme diyeli. Yani sulgadanjak bolup ettiler. Yani devlet kuruluşunda onu biri proyekti etmeli. O beylek onu kabul etmeli. O kabul edilen tamam ne kuruluşun demesinde bir düzgün vardır. Yani görünmeyen kemçilikler deyip sonra 10 yıl verilýändir. Yani hem berdi şunlarlaktır. Şoňa yani kuruluşu eden adam jogap bermelidir. Bu ýöne opsiýa men düzgünü, ýöne bir gyra goýun. Şimdi yani Türkmenistanyň ýeri şordur ha, bilem. Şimdi şu şory ýyllada ýuwýarlar, ýeri ýuwup soň eknek gelerde. Şimdi o ýagdaýam neme ýok, sebäbi su ýok da.
yuvarıyalık. O yönü şuna karamazdan yani Türkmenistan'ın köyünün orta arasında köylü adıp 6-7 milyar 5-6 yıllam kuruyalar da yani şuna aklı yetiyeler de edip bilen nemesi şu tamdırdan geliyor. Hem beceti cehaletine cahillik format deyin bu cahilliğim dersin. Bu cemiyet hem becetine görüp oturuyor. Yani içini yaşap gören cemiyet. Yani şu oğulun içinden çıkan adamlar vardır. O van köçesini kadıp turbatıp görünlerini göreyendirler. Onun turbatıp görün adamları inni sonra da ünt vereli. Onun birine teretten deputattır, bir hakimdir. Yani bir hakim ornatarının kardeşidir. O yani cemiyetin en aşağı katlakta adamlar edin nokta onu. Cemiyetin şu kaydaki nemen kaymağı diyen yalak. Yani intelektüel lemesi. Yani kratları yetip biliyede. O sadece pul kazanıyorlar. Onun şolun çağaları şu var. Köpütü başarı uçlurdu. Okuyu görendir. Okap gören vardır. Yaşap gören vardır. Ya şol turu demek göründü. Ödüm hem etrafında bolon niye? Ne yani tamdır neme men şu zatlar var arada fikir etmeye ihtiyacı. Sebep olmalı. O yüzden ne iyilik şekilde ne pulgadan polya diyen ne de yani Ankara'dan gelen bir zat olmalı. Trip diyen zat haram zat da o trip o ne bir haram halali yani programa tüyüşürüyet. Bu logikadan olmalı. Bu halk ne edip bu yaşamalı. Ya şu soru ortaya çıkıyor. Yani bu yaşamalılığını bileyen. Bilen okuyup olan okumuyor. Katı bilir. Dedim beyleklerden kendi bilen olmamı mümkün de. O Jean-Jacques Rousseau da şonaydı ya. Amerika'da yaşamalılığını bilirler. Avrupa'da yaşamalılığını bilirler. Çağların şu tayı vermeliliğini bilirler. Ya başka nemelerde şu tayı verendirler. Şunun çağlarını zatlarını seyrettin. Yani o yaşama nemeleri var. Yaşayabilecek yönü yani burada bir öğündür ben ödüğünü olacak diye de ben yani ben yurdu kurman yönü kovu yaşayacak diye. O yurdu kim kurmalı? Değiller kurmalı. Yönü o değil. Yani şu ödünüze seyredip görün. Geçmişinize seyredip görün. Şu atların içinde yaşap gören adamlar değil mi? Gören çünkü yani hiç nemeğinize hakidanıza gelenlerdir. O yaşamanı o gören yani onu istemeyen Türkmen mene Badır Ömüydüm o. Her kim kovu yaşayacak. Hep yaşayacak. Biri yaşatmalı. Kovu prezident yaşatmalı. Yani soruyalık neme var. İkinci neme de yani aydınlanmayan adamlar yani milletin öz haklarını veriyen ya kul olayan millet diyen yalak neme getir diye de yani demek de temine. Ve bizim milletimiz öz yerki bilen milletin kul olan bir milletimiz var. Cemiyetimiz. Benim şöyle bir göküyle. Öz elimiz bilen. Başka bir edendir, ne edendir deyip biz onu delillersek kul beziyet kulun. Yok. Biz onu özümüz hakkımızı meyletin verdik. Meyletin. Добровольно. Добровольно kul olduk. Onu bilemdik. Kulluğunda bilemdik.
katı gen zatlar. Yani başına şehitler ediyen ol. Sataylarına ayda enniydim kemiğini bağışla ben söyledim. Bu ölüm demettim ara girdim. No, sapara. Indi o men nemedeyin. O sapara aydan zatlar nazır. Hak verirsiniz. Ben bir soru soracaktı yine. Ben aydalı hiç ekrana da çıkmadım. Tanalım yok. Yani o çıkıp ayttım. Bu tamdırınız yanlış. O bunu düzeltmeli. O dedim. Näme bolar sizin pikirinizçe? Pikir var olsadır, elini alır baydıklar. O aydın. Kendine tandır mukaddestir, diline yara çıkar. Aytsan öyle. Edil şama araştı. Hakiki. Yine seyredim. Bu kolektif bir zattır. Yani aydın misalını verdi. Tamdır mukaddes. O sebebini hem görkezerler. Sebep içinde çörek bir şey. Men ama diyen, o benim hazır sizin için teklif edecek tamdırımda da çörek bir şey. Bunda hasam gol bir şey. Deyip aytacak. Seyredin. Ondan sonra näme deyip cevap verecektir. Yok bu ata-babalarımızın, beyik atalarımızın koyup giden zat diye. Öyle sorasan kim dörölüptür tamdır, nereden çıkıptır bu zatın tarihi yoktur. Bir ata-baba konsepsiyası var ortada. Şonun bilen hemme zatı meşrulaştırýan aslında bu ata-baba konsepsiyası hem näme wagty meňzeýär. Ne bir giden jahil cemiyete bir düzgün tertibi kabul ettirmek için bu Allah tarafından geldi demek yeterli oluyor da. O geçenki gören kinomuz vardır. İdeokratiyada. Şu diye ösümlüklere su vermeldiğini biliyor yani o ne edip inandıracağını bilmeyen ösümlüklerle birleşip bilen deydi en sonunda. Ösümlüklerle birleşip bilen olur su isleýär. Men buların diline düşünýän bana pısır dayarlar kulağıma diýen ýaly bir zat berýärdi. Soň bu iş ýöreýär. Şonuň ýaly bolýar ýöne o bu tamdyr ýöne üýtgemeli. Ve misal berýän ýa. Şoňa benzeş gatykän zat bar. Bu zatlar tutýan zat o ata-babalarymyzam däldir, mukaddesligem däldir. Kollektivlikdir. Şimdi kollektiv näme? Gelel şonu düşündirjek bolýas gatykyn zatdyr. O kollektiv diýmek o jemgyýetiň ähli agzalarynyň hemmesiniň bir pikirde bolmagy diýmekdir. Agzybir bolmagy. Iň dogry söz. Hemmäniň agzybir bolmagy. O agzyň çalajagy işarsa seni atýar. Men misal üçin men has gowy tamdyr bilýän diýdim. Has gowy tamdyr bar aklyma geldi. Men şonu ýasajak. O orta sürjek diýsem göremez. Şonuň ýaly bir näme. Yok gaty gynandyrjy ýöne ol tamdyryň meýdana gelmeginde de ne ata-babalar bar, ne de başga bir zat bar. Ol diňe bir proses ýarymda galan ýa-da öň kesilen bir proses. Bir başda o tamdyr ýasandyr. Ýöne şol öz başyna goýbersen ýoş-ýoş üýtgemeli. Ýöne üýtgemedi, üýtgemeýändiň sebäbi ýa kollektivlik. Kollektiv bir nemede hiç zat üýtgeýän däldir. Hatta iza gidişlik bolýandyr. Hökmen suratda iza gitmeli. Näme üçin sebäbi nemäniň jemgyýetiň nemesi bozulýar. Nähili? Degradasiýa bolýar-da, ýöne degradasiýa bolmagynyň bir sebäbi bar. Jemgyýetiň ahlaky bozulýar aslında kollektivlikde. Näde bozulýar? Özünden üstün ýa-da başgaça düşünjäni kabul etmeýär, şonu ýok etmekçi bolýar. Indi geleli Türkmenistana. Gurbanuly näme üçin bar?
ya da Niyazov näme üçin bardy? Özümüze 5 milyoncuk diýeli. 5 hem däldir diýip aýdýas. Ýöne gün otara seredin. 1,5 milyard, 2 milyard adam bar da şol neme modern sistemada ýaşaýan. 2 milyard diýeli. 2 milyard adamyň içinden bir san Gurbanoğlu çykaryp bilen oklar. Biz 5 milyon adamdan ýüzümiz men Gurbanoğlu çykarýas. Nädip bolýar bu zat? Olam hemmesi hem bizim tamdyrymız. Şu tamdyrlar näme üçin ütgemeýän bolsa Gurbanoğullar hem ütgän ok. Biz ütgedemiz ok. Tamdyran biz ütgedemiz ok. No problema gataňsa çözülýär ýöne wagt alýar bu zatlar. Şahsiýetler çykmaly, hökmen suratda şahsiýetler çykmaly. İkinci, üçüncü düşünceler aýdylmalydyr, kritika edilmelidir. Aýdylan düşünce hökmen suratda kritikasy bolmalydyr. Ýöne aýdylmalydyr. Hemmäniň kellesinden bir pikir çykyp bilmeli. Käbir pikirler hiç gulaňyza da gelmez. Ýöne käbir pikirler gaty güýçli bolar. Bizim tamdyrlarymız ýaly Gurbanoğullar. Biz üzülmez. Näme üçin biz kollektif şo şekilde. Säbäbi ýanky nämäniň kollektiwiň beýleki agzalary Gurbanoğuldan hem has beter. O soň aýdarlar Putin getirdi. Niyazov Putin tutýardy. O tutýar, o dogry. Ýöne näme üçin biz tutturýas? Tamdyran ata-babalarymız diýip günäkärläp dursa. Ütgetmeliler ata-babalarymızdan geldi. Yani bir bahanamız var da. Gurbanoğluýymyz hem Putin'den gelýär. Putin hem bizim ata-babalarymız bolýarmy? Yine bunu näme üçin aýtdym? Indi şu Jean-Jacques Rousseau diýär, bir döwletiň guramaçylykly bir döwletiň böremeginiň öňüne alýan zat bir dindir, ikinjam däp desturdur diýär. 18-nji asyrda ýazylan zatlar. Ýene Ýewropanyň şu wagtky modern hala gelmeginde näçe 1350'den o günümüze çelle entegem ösýär-de duranok. Entegem gitdikçe de tezleşýär ösüşi Ýewropanyň. 1350-nji ýylda başlanan bir düşünce netijesinde. Nädip başladylar? Ýanky papa diýilýär, Hristiýan dini adamlaryna. Men bilişmä şol başga da gatkan atlar var her ýurtdan ýurda da ütgeýär. Ýöne Rim nemesinden el alsak, Vatikandan el alsak papa diýilýär. Şol adamlar Hudanyň ýeberen adam däl diýdiler. Şo taýdan başlady. Ütgeşiklik. Soň neme diýär? Dowam edip gelýär. Bizde şol zat bolmandyr, boljak boldy. Ýanky Timurlular döwründe boljak boldy. Elbette bizde döwlet düşünjesi ýalňyş bolanlygy üçin bolmaýar. Biz döwlet düşünjämizi ütgetmeli birinciden. Yani Timur gerekli zatların hemmesini etti. Bilimi, hemmesi bütün dünyada nähil bilim bar olsa, sunugat bar olsa hemmesini Samarkand'a cemledi. Yani Samarkand'a diýmek eýem, şu Orta Aziýa diýmek de. Hemmemiz nesibimizi aldık aslında. O matematikany östürüp berdi. O yankı gök bilimlerini östürdü.
astronomiýany. Hemme zat östürdi ýöne. Timur öldü ýöne gitdi hemme zat. Jean-Jacques Rousseau da şonuň mysalyny berýär. Eger diýär döwlet, ýene ýalňyş bir söz düşündirmek üçin ulanýar. Bir adam, müň adamdan bir çykýar diýdi. Müň sany paçadan diňe birisi gowy gerekli bolup çykýar, galany tirandyr diýär. Bir adam geldi, Timur diýip, hemme bütün şertleri döredip berdi, ýöne adam öldü gitdi. Yani döwlet ýok, döwlet. Hakyky manyda döwlet däl. Döwlet o taýda Timur bolupdyr. Ýewropa şo zady düşünüp bilipdir. Biz gurama etmeli, gurama döretmeli. Şu wagt edil bir neme bardyr. Ýewropadaky döwlet guruluş sistemasy bir emeli zehinin ýaky artificial intelligence diýilýär-de. Türkçe aýtsak yapay zeka. Edil şoň ýalak bir zat adamlary öz täsirini alýar, ýaky döwlet adamy däzirki nemede manyda näme diýip sorasaňyz, döwlet ugrýan adam däldir. Döwletiň talaplaryny ýerine ýetirýän adamdyr. Döwletiň talaplary näme? Ýaňky nämäni aýdady? Kän çylşyrmalaşdyrma, kanun çıkarcılar, yerine getiriciler ve kaziyet. Döwlet o diye şu zatlar meniň agazalarym diye, şu zatlar şunu ýaly işleýär. Barmy diye o ýigitler şunu işledip biljek diye. Yani döwletiň dilinden, eger döwletiň dili bolsa, gürlese şonu diýerdi. Indi bu zatlaryň hiç haýsy bizde ýok. Şu wagt betbaatçylyklar şu taýdan gelýär. Bu zatlaryň bolmaýanlygynyň ýene bir sebäbi gatykän aýdýas, şu aýagyzlaryň şahsiýet däldi. Yani iň şahsiýetsiz neme aýagyzlardyr Türkmenistanyň adyna gürlejek bolsak, beýlekler hem şonu ýaldy. Iň şahsiýetsizler aýagyzlardyr. Ýa-da tersinden aýtsak, iň kollektiwler. Men bir zada üns berdim-de. Şu Ýewropalılar men pikir edýän bizde bir aýal beýlek aýal görse oturup gürrüň edip, gürrüň açyp, gürrüňe ýep diýerler. Ýöne Ýewropada şo zat ýok. Näme üçin ýok? Olar şahsiýet her haýsy aýratyn bir adam, aýratyn bir zat, aýratyn bir canly. O düşünjeleri dengelmän bilýär. Eýem o geýnişinden engaşyndan sereden de bilýän tanaýandyrlar. Ýani Türkmenistanda näme iPhone ştaply çykýar, hemmesi iPhone ştaply ýer. Ýani aýallar ýalak kollektiv neme ýokdur Türkmenistanda. Ona o ýöreýte diýerler. Ýöreýte edilen häzir hem öz-özünden bolup barýar. Ýani aýallaryň şu zady oňa görýär, dogry hasaplaýar. Soňra bu kollektiv halda ýa gurban ullary ýetişdirýärler. Bizim Türkmenistanyň içindäki aýallar bilmän ýetişdirýärler ýöreýte. Däl özleri hem bilenok. Gaty gynançly zatlar ýöne dogry zatlar. Yine neme kemiğine ağlı birlik ödünün iyiden eləyənlərini aydıp berdinler. Şoňa düşünen ortulur ýerleşden. Dünyada ağlı bir bolanyň gyklyp gören halky hey bir ýerde görüpmidiň? Ösen ýurtlaryň hiç haýsynda da ýok. Ýanky teknik manyda var. Nähil var? Mesela Ýewropa bileleşigi. Şoň agzybirlik diýjek bolsak, ýani olam agzybirden işleýiş prinsipi her haýsy öz pikirini aýdýar, ortak karar alınýar. Agzybirlik bolmaýar bu. Birini düýbünden ters gelip ýa-da NATO
meselesi. NATO'da bir Türkmenlerin memeslerini aysak bir ağzı birlik kuraması diyeli. Yani Türkiye çıktı. Ben Skandinav yurtlarını İslam yok da sebebi şunyal nemelerim var deydi. Özce. O bir Bu olsa da İslam yok. Ova. Yine bunun işleşi şunun yağlı. Türkmenistan'da halk maslahatını göz önüne getirip Niyaz ve näme diýdiler, serdarym diýdiler. Seni bundan soň ömürlük saýlamak isleýäs diýdiler. Hemmesem alkyş etdiler. Beýik serdara şöhrat diýdiler. Aýaga. Yine bu agzybirlik, kollektivlik bu. Ýa-ni sapara kolhoz sistemasynyň nemes şondan gelýär. Kollektiwni hazyýasty diýär. Hemme kim agzy ýurok pakdyk ýa-da. Bilýäňizmi? Agzy ýurok Kararlı tek eden oklur. Yani Ova. temizlenir soru gen görülen yer ulçuluktan çıkaracak olsan üstüne topulayan ekenler. Hawa sapara onu menen dogowy diýip aýdyp bereň. Sapara çykdy. Yer adamlara paýlanyp berilmeli. Hawa 92-nji ýyllarda. Proyektini çizdi hemme zady. Yani tamdyr meselesi. Aýtdy siziň tamdyryňyz ýalňyş diýdi. Bu tamdyry üýtgetmeli. Ýene şunu ýaly üýtgetsek has o bolýar diýdi. Soň müňlerçe adam topulýardy diýen sapara gurulmalar ýara. Baran yerlerimizde. Yani toprağı size verecek diye yok bize toprak gerek değil diye. Ne için? Kollektiv mi? Hazya istiyor kalkoz. Kalkoz şol demek. Kıyız kaldılandır. Ağzıyır diye. Biz ağzıyır paktek yaz diye. Biz ağzıyır buğday ekyaz. Biz ağzıyır diye umuma. Toprak şorlap gitti. Yok diye. Biz ağzıyır diye. Su yok, su geçen yok. Yok diye biz ağzıyır diye. Sapara tamdırı üýtgetjek oldu. Şwesiýa düştü gelip. Şonuň üçin aýdýan tamdyrı üýtgetjek bolsak, hawa Gurbanoğlu däl garşy gelýär. Ýa-da Niyazov däl dogrudan sapara Niyazov garşy geldim şoňa. Yok, Niyaz'a bilen oktum. Näme diýlen düşünen oktum. Onu maýdyp geçeň. O ýeke Niyazowdan oň aşağı naklaryny düşünen okdular. O nämetden şu burada edip gördü, diýmek diýerler. Maga näçe baba okuryş bilen bered fikri gürleşenle ay tapardır diýip bir zatlar demeler ýa-da goýur diýip. O aralarında şehit gürleşen eken. Yine bunun has köne dövrüne gideli. O Kavrayalar jadugoý diýip ýakýan ekenler ýa-da tapawut ýok. Galileýa hem ýakdylar. Jadugoý diýip. Az könerek döwürlerde ine şol Galileýanyň aýdyňlanmaga gatul täsiri bardyr. Siziň aýdýanyňyz ýalňyş diýdi. Meniň görýänim şu, baňa görünýän zat şu, ýöne siziň aýdýanyňyz bilen gabat gelen ok diýdi. Dürbinni galdyrdy. Deme seretdi de. Planetalara seretdi. Näçinji ýyl kaç oldu? 300-nji ýyllar bolmaly. Ya soňra boluplar. O Kopernik, Galilei bu adamlar aýdyňlatmagy başlatdy. Nereden? Diňe planeta seretdiler. Bar görýän zat. Men diýdi, meniň görýän zatym bilen seniň aýdýan zatyň dengelen ok diýdi. O yer tegelek diýdi 4 burçdäl diýdi. Hawa, ýa-ni düzdäl, toğluk diýdiler. Soň ýakdylar bulary. Has köne, orta sırlara gitsek şonu ýaly. Bular orta sırlaryň adamlary. Ýani 21-nji asyrda sapara topragy size berildi. Sapara Şwesiýada ýaşaýar. Indi biziň nemämiz düşnüklidir. Ýa-ni Ýewropa, Amerika we
birden bolmadı. Buların 1000 ýyllyk taryhy var. 1000 ýyllyk durman üýtgeýe, ösüşe gidýär, entegemesýär. Näçe adam jan berdi bu zatlary üýtgetmek üçin. Ýa-ni jemgyýet şonuň ýaly bir elhenç bir zat bolýar. Jahil, hem bütün jemgyýetler başda jahildir. Hemmejesi. Ve häzirçeliğinin belli bir miktarda jahildir. İnansak da neme ýa-ni Jean-Jacques Rousseau diýär. Köpçülükde elmudama gowy ýaşamak isler diýär, ýöne näde gowy ýaşamaldygyny bilmezler diýär. Hawa. Bilmezler, bilmeýse ýalan, bilenler hem ýok edýär. Neme ýalňyş. Linguistik diýip neme bar okasaňyz sözler ýalňyş da. Şu tamdyr ýalňyş diýse mukaddes diýip jogap berýär. Men tamdyr mukaddesligini soramok. Netijede menin teklif edýän tamdyrymda da çörek pişjekdi. Diýmek seniň aýdyşyňa görä meninkä mukaddes bolýar. Ýöne söz, ýa-ni deme ýalňyş, dil ýalňyş bolan üçin o taýda jogap berilmez zat tamdyr mukaddes däl. Nähil zat teklif etjek bolýan bundan gowmy? Dogry söz bu, ýa dil. Bizim dilimiz ýalňyş. Bolanok söz var ýa-ni. Bolanok sözü. Nereden gelýär? Dilin ýalňyşlygyndan gelýär. Inde ýanky näme aýlanıp geler grekler o gamynyň bir san parçasyny üýtgetsek bu gamy şol öňkü gamy bolarmy diýip soranda bunyňdan bir sorag bolarmy diýip üstünden geçmendirler. Hakykatdan hem bolýarmy diýipdir. Ýani häzir bir adamyň ýüregini çalyşsaň, ýüregini çalyşyp bolýar. Ýüregi çalyşlandan soň ol adam öňkü adam bolýarmy? Ýa-da böwregi bir böwregini çalyşýarlar. Şol adam öňkü adam bolýarmy? Ýene seredin bu zatlaryň düýü 2000 ýyl, 3000 ýyllyk bir zat. Ýöne biz muny bilen indi tanışýas. Zatlaryň hemmesi ýazylan, okulan, Ýewropada gaýta-gaýta okulýar, gaýta-gaýta üstünden işlenýär. Dowamlan pikirler üýtgeýär. Täze adamlar çykýar. Täze pikirler bilen. Özüm orta bilimde eýem şu zatlaryň nemesi atylýarda, altyapy. Şu düşünjeli. Orta bilim. Ama bizim bilýän zatlarymyz eýem ýokary bilime ýetenek. Orta bilimde öwrenýärler hemmesini. 18 ýaşa çelle öwrenýär. Şu wagt men gurrun berip duran zatlarym. Eýilleşler bizim nemämiz, o betbatçylygymız, kollektiv bolmamyzdan, agzyr bolmamyzdan gelýär. Ýöne şonda da ýetenek diýärdi, ýene de agzyr bolyň diýip gyrýarlar. Agzyr däl biz diýär. Ýa-da ýeterli miktarda agzyr däl. Ol näme menjärde? Osmanlynyň çöküşine gurrun berýärler-de. Aýdýa, olar diýä dinden uzaklaşıpdyr diye. Ondan öňkilere seretdi, hemmesi hem dine inanan üçin yeňipdirler bütün söwüşler diýär. Ýöne elinde bir statistika ýokdy. Din ölçeýän bir statistika ýok. Nerden çykarýar? Şonuň ýaly bir dilin ýalňyşlyklary bar. Bir gide. Bu dilin ýalňyşlygy barada näme bilgenjek bolsaňyz Ludwig Wittgenstein diýip biri bardyr. Avustriyalı hem felsefeci hem näme logika, mantyk bilimçisi. Bilgi pikir edinmek üçin. Onuň aýdan zatlary 100% dogry. Ýa hiç kim kam dogry däl. Ýani näme? Şo zatlar ulanyp bolýar, pikir edinip bolýar. Hiç haýsan meniň aýdýanym dogry diýip çykan ok. Menim görýän zatym şol diýip çykýar. Ya kemine sen aýdýan zatlaryň var, şu ýa-da seni ýa-da şu toplumy şu wagt düňde oturanlar bilen bile Kopernik ýalak näme diýerler, ana KGB şu wagt
neyle iş geçiriyor. Bana içinden aydıp durur da. Her kollektivi barıp yığınak geçiriyorlar. O ne şu iki yaşlı onun tuğru ne adamları dinlemen o şolar bir tam durum düt götecek diyorlardı. İşte o şonu dinlemen gayret edin nemedin bir yamanlap o şolar yalak demek şu adam hak yervet diye de şolar yani aydılmayan da yok diye de. Ni bula bu tarafı daşınaki ne bizim apanentlerimiz var daşında. Olara aparitte da adamların aparitte da şolara karşı demedi. Olara mesuliyeti yerbet diyendirler. Onun şu kollektif şulon diyen nedip bir yeri uyuşturlar şular yerbet diyenler. Onun seyredip görsem şulon ikiden mengmes yani aparitte da kulen aparitte da hiç uyutmuş hiç tatları yok. Yani protokollerim mengleşler. Yani ağzı bir şolarda var. Yani ağzı bir Türkmenistan'da ki diyenlerim şol ne daşınak ne mi diyenlerim şol karşı olup göründüğün gömlemedi şolda. Katı gen da böyle ne yaşatmıyor. No informatta bolmasa bu zatlar anayvet bolunu o kendine. Onun adamlar informatta bilen işlemeni, şunu vermeni, onun şunu yayratmani, o bilmeyenliğinin demesi şu zatları yaradı ya. Bunların şunu ulanıyorlar. Sebebi ne şolon kollektivi var. Gurur edip bir önünü radyoda, televizyonda, kâdeliklerde ya yeni bir bu nemede halka yetip durur yalak edilse şu zatları yetip bolu nokta. Yani şu zatları yok. Şunlarla informasyon nemen yağdayı altyapısı bolmansa ya da ödül yürütü bilgisi neden olur. Şu zatlar şeydi bulunup oluyor da. O şeydi bulunan son yani daşındaki bilen içindeki dengeçtire umulu nokta. Yani neme yok. Dengeçtire yalak bir instrument yok da. Demek ki bir diyalogun içinden, daşından informatlar analiz görün o. Yani, kurduğum şöyle kovalat görün. Zatlara aklı uğuşun yani vakım alan nokta. Yani Türkmenistan'ın giretine seyretten Ulbek bakçılığın nemesi iyisi gelip dur. On kim dendiğinden bilen okursun. Yok bunun Yani, günahkarı yok aslında. o Yani günahkarı yok. Günahkar näme deyip sorasak ben iki tarafından seyrediyen şu akıllı adamlar yeterli miktarda neme görkezanoklar. aktivlik. Aktivlik görkezanoklar. Yani Galilei, Kopernik yalık adamlar öz nemesini canlı risk alýar eden vakti bu zatlar. Yani gelip yani Papa yani Hristiyanlığın en ulu nemesine de şu vakti çıkıp seninki yanlış demek ya değerlilik olmalı ya da hakikaten ama o şu doğru zatın demesinde de izinde de bizde şu zat yetersiz bu kolektif bir zat yani kolektivlikte hem kim her bir şahsiyet şu kolektivliğin yesiri bilen oklar. Olar yesir yani ayaklarına zincir bağlanmış ruhlar bular. Kul çok Aha. böyle kölesi değil ya da kul sözüm erden demediler. Köle. O Köle diye böyle diyeler o köle diyeler kulu. Hı. Bak ne adama şey dillerde. Yöne bunu kemine yeke yani cehalet diyeler bilimsiz ilimsiz adam bulunur. Bunu ne korkan bir kategori var da düşünce kategorisi. Yani korkan ya da Dilin bu yanlış ulanmağı bulan.
Bulam dilin ýalňyş O bolan netijesi. ne şol nämen demesi. Hakykatda gorku ýok. Cehaletin üstünü yapmak için bir instrument soğuna teretden, bunu yüzüne teretden cahilliği o bildirme diyalak çok üstünü yapmak için unarlayan bir priyom ya da instinkt olqalan bir refleksiyalak olqalıptır da. Nesillen nesile ulantan, 3 nesil ulanıp gelýärdi. Ýöne gorky bilen deňeşdirýärler, gorky başga da. Ýöne şonu ulanýarlar. Gorkmaly. Gaty geň neme? Ýöne başga ynanaty gelen zatlary ynanýarlar. Onu ne ben erwet adamdygymy Türkmenistan'da bilmeyen adam yok diyor. Hiç kim tanıyanlardır. Ben şu adamdır, kendi adamım tananı. Ben şu katı ervet değil mi? O 30 yıl propaganda edip geliyorlardı. Şu adamını pişirmeyenden bir ip bilen derecesinde şunun alıp ervet adam olmalılar. Cöhitler ýaly. Şimdi bu adamlar vardır şu Türkmenistan'da bolup geçendir 30 yıllar. Şöyle hemmecesini uyuşurup bir deňeşdirip görmäle bir bilmedim nähile akıl gerek bir deňeşdirip görüň diýip dat görüp dur. Ýöne onan ýalar, ne? O da bir neme? Jemgyýetiň nemesi ýetgeşi işleýär. O ýanky ýalňyş goýulan ýanky bular ýesir kollektiwligiň, agzybirligiň ýesiri. Ýalňyş nemeler bar. Ine ýa bir problema çykdy diýeli. Ýalňyş gidip durdy şu wagt Türkmenistan demezä. Şu wagtda o ýurdu ütgedeliň diýerler. O ütgedeliň soňra görýär bolanok. O näme üçin bolanok diýip soralýardy. Dogry da näme üçin bolanok diýip bilmedim. Sorap bilýär. Soňra diýär agzybir däl bizde. Ýa-da ýeterli mikdarda agzybir däl diýär. O däl onuň ýalak däl. Problema düşünemzok. Ýalňyş ýerden özleýäs. Bunu deme şu tiranları özünü saklap dur. Şunu saklamany koysaň ýykylýar bu. Elimizde dur. Bunun üçin agzyr olmak gerek-de. Ýok, ýöne şonu taşla elindäki nemeni. Saklama. Şu ýeterli. O soň ýöne bu zadyň bir gatyly riski bar-da. Ýa Türkmenistan ütkeýär bundan soň iki şert bilen ütkeýär. Bir jemgyýet nemeni kabul eder. Aydınlanmagyny diýip aýdaly dogry goýalardy. Dogry dälmi? Aydınlanmagyny kabul eder, düzeler ýa-da ýeneden bir topar düzeltmeli bolýar. Hökman suratda ütkeýär bundan soň nemesi ýok bunun. Galyp bilmeýär. İki şekilde ütkeýär. Bir topar düzeltse olamaýan neme gelýär-de. Numsany parçanyň içinden birisi gowy çykyp bilýär-de. Şoňa gelýär aýlanyp. O ölýän çağı bolar, soň ölen soň ýene de ýalak. Ýa-da Timur ýaly. Timur ölenden soň dargady gitdi. Bir gezek söwüşi ýeňilmedik, hiç bir söwüşde ýeňilmedik bir adam ýaşa Timur. 32 san söwüşe ýiripdir. Ýok, ýalňyş aýtdym. 32 sany aýratyn ülke, ýurt diýeň. 32 san aýratyn ýurt bilen söwüşýär, käýür bilen bir näçe gezek söwüşýär. Bir näme ýeňilmändir. Ýöne dargady, ölen wagtyna dargaýar. Nähil ýalňyş gurulypdyr. Ýewropada hökümetsiz ýaşap ýöre ýanky Şwitsariýa diýdik-de, ýanky Jean-Jacques Rousseau'nyň nemesi. Iň köp taryhda hökümetsiz nemeden dolandyrylan döwlet hakynda, döwlet nemesi misaly. Şwetsiýada da geçen 3 ay ýokmudy sapara. O ötüş. Yani prezidentliğinin o işleri.
3 ay hökümetsiz işleýär pikir. Näme diýmek bolýar bu? Adamlara bagly däl döwletiň guruluşy. Barur işläp duran näme bar? Ýöne döwlet diýe, men diýe 3 ay garaşyp bilýän diýe, biri gelýänçä diýe. Arkaýyn olun diýe. 3 ay garaşýan, ondan soň maňa hökümet agzasy gerek. Ýani döwletiň ýok, agzalyk etjek hökümet gerek. Az dogry aýdaýyn, ýalňyş etdim. Ýani döwlet, hökümet döwletiň agzasydyr. Merkez Bank döwletiň agzasydyr. Ondan soň mektepler ýa-da okuw, bilim ýene näme, olam döwletiň agzasydyr. Saglyk döwletiň agzasydyr. Döwlet şo zat, ýani döwlet diýende adam aklyna gelýär. Häzir şu wagtda çelýär. Döwlet adamy söz bar. Döwlet adam sözü, ýani sözüň özü dogrudur da, ýöne şo sözüň aňda berýän düşünjesi ýalňyş. Döwlet adam diýende döwleti gurýan adam däl. Döwlet owa buyruk berýär. Owa şuňa işler edilmeli diye, o kim etjek diye. O soň şoňa düşünen biri gelýär, çykýar, men etjek diye, o soň edýär. Döwlet adam bolýar. Ýoksam döwlet guran adam näl? Döwlet öz özünden bar, elmydama. Jemgyýetiň bar bolan ýerinde döwlet bolaýmaly. Döwlet guramadyr, guramalaryň toplumydyr. Adam nädir? Ne biz ýene-de näme gelýäs-de şo. Kollektivçe kabul edilipdir o. Bir adam gelsin, halas etsin. Gowy prezident gerek. Bilýäňizmi? Şu sözlerim nerden gelýän? Bizim şu zatlary bilýäs 2-3 ýyldan bäri. O çıkıp o telefonda da näçe de gürleşdik bir. Ay mena 4-5 adam bilen gürleşendir şu wagtda çelle telefonda. Aýry-aýry. Şolaryň näçesi çıkıp o gowy prezident gerek, o bundan soň kim prezident bolarka gaýgysy şol. Bu adam nemesi ýok. Ýani dil ýalňyş. Bu ýagdaýda o kim prezident bolarka däl. Bu ýagdaýda döwlet nädip gurulmaly bundan soň. Dogry söz şol bolmaly. Bir halal adam ödleýärler. O halal adam, ýani gowy prezident diýeni. Halal ogurlamayan. Aratda adam. Apa adam. Düşüncelerine şu taýlardan gelýär. Dil ýalňyş. Dilimiz gaty ýalňyş. Onan barsyňyz. Ýalňyş düşünjelerim berýär, düşünjelerim ýalňyş. Ýani Jemgyýet başga ýerik neme diýär, ýoly çykarýarlar da, ýoly tartap diýen ýalag edip. Bir düşünjäni elde etmek üçin hökman suratda dogry dil gerekdir. Diliň ýalňyş bolsa, düşünjäň hem ýalňyş bolýar. Misal üçin, gatkan aýtdylar da, onu ýeňi şahs dogrusyny bilýär, ýani aýal maşgala hormat goýmaly däl, depäňe çykýar diýen ýalakrak bir düşünjeler bar. Urmaly lip ýörenem bar mollalar. Mollalaram urmaly diýär. Ýene şu diliň berjek düşünjesi näme bolar? Berip biljek düşünjesi. Zalim bolmaly bolýar bu dil boýunça. Başga zatda. Şonuň ýaly dilimiz gaty ýalňyş. Ýurdu düzedeli gorkýan Türkmenistanda çagalarym bar. Ýalňyş dil. Ondan soň düzetjek bolýas bolanok biz agzy berdäl ýeterli derejede. Ýalňyş dil. Ýok. Ýa-ýa ýalňyş hem de ýalan. Ýani düşünjäň özüne ýalan söýleýän adam şol adam. Mawa.
O yalan yankı. Yanlışlığı yalanlığından gelýär. Şoň ýagat kän bardyr. Samimiyet diýilen zat Türkmende tüdem yok, düşüncesem yok. Yeme yeri şotay. O siyasata goşulmaly däl. Ýalňyş bir dil. Ýyldaşlar bugün o size kollektiv bilen şahsiýetiň arasyndaky tapawdy gurrun berjek boldum. Düşnük ýolandyra 15 minutymyz var. Sizin hem pikirleriniz var bolsa dinläýär size. Ondan sonra o jemlärs 11 geçmesin, bugün azrak bir işim var. Benim şahsen siz o kalıp bilirsiniz. Aydın. Kimin o aydınlanmada son şu Avrupa'nın aydınlanmasına aittiğinde, yani onların Grek aydınlanması yönünün bir aydınlanma var. 2 yıl bundan 2000 yıl. 2000 yıl bundan aydınlanma, Grek aydınlanması neyden başlaya? Olarda Greklerde tanrıları başka hilidir. Inanç sisteması, inanç nemesi. En ulu tanrı adalet tanrısıdır. Ondan sonra her zadın ama öz tanrısı var yankı. Yerin, denizin, yenen, günün, ayın diyeni alarak. Sonra bizim düşünüşümüz yalak değildir onların tanrı düşüncesi. Yok, indi hava. Son tanrılar, olar baştakı, yani aydınlanma nedik geliyor o yerde. Tanrılar, olan tanrıları ne? Adamdır, adam yalıktır, ölüyendir. Ölende de öldürsen ölüyor. Yani yaralap öldürsen ölüyor, olmasa ölen o. Ya da öz arasında uğraşıp ölüp biliyor biri tanrıları. Son avrattır tanrı nemesi var. Başka düğünden başka düğünden. Yani son aydınlanma neyden eline hem mezar tanrılar ediyor diye de. Yani bir adam bir yere gidip bir oğurluk eden olsa sonra tanrı ettirdi deyip. Yani son vaka belli bir yerden sonra yok bu tanrı değil. Olabildiğine yaradıptır, ediptir. Yani şu an erk bizim elimizde deyip başlayanlar. Özgür irade, erkin irade. Hür insan nemesi şu yerden çıkandır. Hür demek, erkin demek. Greklerde çıkandır. Bul değil demek ya da. Bul değil diye de. Greklerde çıkandır. Yönü Greklerde dünya yayılıp bilmeye. Ne için yayılıp bilmeye? Şu olduğu rentek ellerinde kartı yok. Yani dünyanın kartası yok. Bilen okur nemediğini bilmiyor. Yönediğine soruları var ve bilen teritoriyası var. Ölçü yankı yarmada ve taş dövrevi. Indi yöne şol aydınlanmada da 2000 yıl önkü sonkuda da bir sanaat önüm vardır. Aydınlanmanın ortaya çıkaran önüme olan kişidir. Yankı birey değil ya da individual değilseniz ben buraya. Yani yine aydınlanmanın önümü şoldur. En esası önümü. Onların o zatı yoktu. Ya da diyelim aydınlanmanın neticesinde ortaya çıkan önüm yankı şahsiyettir. Şahsiyetlere yani sondan son hak, hukuk, kanunçuluk demek başlıyor. İşlep biliyor. Şahsiyetin yok yerinde nedir? Kanunçuluk ya da hak, hukuk diyilen düşünce olup bilir. Olup bilir. Mümkünçiliği yok. Vardır hak, hukuk deyip sözleri. Olan söz olan için ulanyalar yani beyin onu doğulu manasında ulanıp bilen olsa şahsiyet düşüncesi olmasa hak hukuk sözlerini ulanıp yani sözü demeyin şol düşüncene ya da şu filosofyasını kabul edip bilen olsa yani şahsiyet düşüncesi. Ne aydınlanmanın en esası getiren ne mesela şu kişi ya da kişilik şahsiyet ne şunu ortaya çıkarıyor. Öne çıkarıyor. Yani ayırıp beriye de nemede. Yani bizde Türkmenistan'da şu ünlü hiç geliyor. Yani kişi neme indi neme vardır. Şahsı fikir. Indi şahsiyet, istendik bir şahsiyet karşısındaki şahsiyeti görüp bile tanıp bile. Yani eğer şahsiyet değil olsa karşısındakini gönü
düşmanyalık görüyor. Özü şahsiyeti olması. Karşısında adam düşmandır. Onu yok etmelidir. Hıkmanı suratta. Veya koranış mekanizmi işleye koranışım hemen yok etmeli onu. Yani cemiyet şoňalyk oraya. Kesek ýalyk görülýär-de. Keseke diye, değerli diye, bu diye, kellesine bilim uran diye, yine diye, yine şoňalyk. Yani, karşısında düýünden başka bir insan modeli var. Yani şahsiyet eylem, öz düşüncesi öyle. İller ýaly boluber-de. Söz. Hava. Ýalňyş Evet. dile. Bulam ýalňyş mı? İyilden çık näme diye, iyilden çıkan yoldan çıkar ýalyk näme sen. Ben bilemem, doğru etken, ýalňyş etken. Şoň bir söz bar, o menen bilemok. Näme Şoňalyra bir zatdan çık ýöne il din näme dinden çık ilden çıkma diýen bir zat. Yok, on ýaly. Näme bir zat bar tawa. Yollan çık, illen çıkma diýerlerdi. Ha, şoň ýaly tawa. Ne bir sözler bardy. Ne şu il diyeni şu yerde şu kolektifden çıkma Kollektif, diyeni. kollektif. Aslında iyilem yanlış olan ya. Indi dil meselesi var da yankı istendik Avrupa olsun, Amerika olsun tapadık ya da şu sistemaları özlerinde özleştiren devletlerdeki dil meselesi yine çağlar bağından başlanıyor. Onu bağırlat görün özünüzün. Bilim sistemi istendik devletin onu internette tapabilirsiniz. Çağlar bağından söz öğrenilip başlıyor çağlara. Ne Türkmenistan'da nerede öğreniliyor söz? Sen sözü öğrenmen, yine çağlar bağında sözler öğrenilmen, o çağa kitap okuyabilene mümkünçiliği yok. Ne ben onu ayttım bilemok, ne Shakespeare okan ortamdan düşünemok, son yazan zadına hiç zadına düşünemok. O veriyorlar, yankı bir dünya näme diýili edebiýatynyň öňde gelen şahslarından biri ýöne şonu okan wagtym hiç zat düşünemok. Okawam bilemok we 2 sahypadan soň kitaby goýberler. Näme üçin söz bilemok. Onu diýmek okamak üçin söz bilmeli. Ýöne şu söz öwredilmedi. Öwredilmän soň sen hiç zat okap bilmeýän. Bizde yine şu kulluk arada gurrun ettiňizde şoň formulirovkasy ýalňyş. Yine vatan havarları. Dilin en yukarı derecede ulanılan yeri resmiyettir, kanunçuluktur ve resmi bir zat aydınlanması. O başka yerde onyalık kendine gerek yoksa yanlış düşünme olmazlığı için şu yerde en çok söylenen yerlerinde yankını, formulirovkanı yanlış koyutturlar. Doğru değil mi kenine? Nawa. Näme uzadylanlygy belli değil. Hakikaten möhlet uzaldıldı diye. Yani kulluğun möhleti 6 ay uzaldıldı diye. Ya Yok. Bir gezeklik. İza süýşürildi diýem şoň ýaly. bir gezeklik hava kulluk möhletinin iyice süýşürilmeli diýdim. Bir zatlar diýdim. Men açıkçası şu ýerde düşünüp bilmedim. Men Düşünüp bolýar-da haýsy tarapdan düşünmeli. yok, konkretika yok. Yani konkretika diýmek näme diýmek? Bir sözden bardyr, ikinci manysy ýokdur şoň. Ýöne onun 4 sanak manysy çykýar bu ýerde. Hukuk dilinde konkretika bolman, hukuk dili bolmaýar. Hukuk ýöremeýär. Yine şu meselede de dil vardır. Yenen bir näme dilin näme tarapy? Hökümet diýip ulanýarlar, men kän gawat gelýän. Yine halk diýär, biri çykýan men halk diýär. O halkyň näme diýeni bilen ol. Bilmänem özüne halk diýär. Yani batı inandırıcı bir zat aslında. Bir söz öğretken, yine çağa bir söz öğretken, aydalı baklaşka diyelim. Benim şimdi şu aklıma geldi. Çağa baklaşka deyip söz öğretken, oğlum git ya komşuna men baklaşka diye de. Yine Türkmenem son yalık şu. Men baklaşka diye. Yani men halk diyorsun. Birinciden halkın nemediğini bilen yok. İkinciden özüne mi tanınan yok. Yine. Zaten näme zat. Soňra mende aýdynlanmada ýene bir näme bardyr. Men görýän, ýa tarihden görýän nämemde adamlaryň ýa-da toplumyň hemme adamda da bir kollektiv bolsa da şolan inanýan we öz arasında ulalaşan kada kanunları vardır.
İstendiği olup biler, dini olup biler ya da komünizm yalık bir sistema olup biler ya da başka bir tapalı yok. Şol belli bir yerden sonra yankı cemiyeti doyurup bilen o. Ya da karşılap bilen o cemiyetin mecburluklarını karşılap bilen o. Yine şu yerde neme başlayandır. Aydınlanma başlayandır. Başka hile olma mümkünçülüğü yok. Yani sonuna bir zat olacak olsa sonuna gitmeli ol. Cemiyet ya da toplum özü sonu dolu yaşaman in ervet adam yankı neme değil ama inançlarını yükledip bilen o. İnançları değmeden neme inancı değildir. İnanç değiller yani bu Türkmençe söz bilem o İngilizce'de neme var. Beliefs. Belief diyorlar. Biren beylek söz vardı. Neymiş olsaydı o has doğru oluyor. Ubüzdeniye Rusça açsak ubüzdeniye oluyor. Yine bu zadı ütkemeyi gerek. Onu ütkemeyi için seni yaşayan yine 60 yıl yaşadın bir nemen ile Face diye. Face. o da bolup biler. Yani o ödül yerine oturan bir yeri var. Ya face azraq dini näme ýakyn. O dine ne hemen veriyor. İnanmalı veriyor. O vicdaniye dünya arayışı bir adamın. Yine 60 yıllar öğrendi, yaşadı ve son gününü görüp geldi. Yani 60 yılın sonuna gelende ayıkken ben bilyen dünyam yani kellesindeki hem mezadı. Özü, adamın özünün değerliğini görüp başlıyor. Yani aç kaldı çağaları, açtır başta öğrenler, isteyen hiçsadı yoktur, korkusuzluğunu için edip bilen yoktur. Yine şu yağdaydı, ne değil ya ama radikal kararlar alınyandı. Bu aydınlanma çağı şondan geliyor. Karanlık çağını öğrenseniz yine Avrupa'nın karanlık çağı katı yani elbet vakalar vardır. Eğer çok cemiyet toplum son belli verilen son çıdap bilen okşama. Götürüp bilen. Türkmenistan'da bolyan zatlar diyalog edil. Hava. Şu an. O adamın etine çesattılar da. Yani katı neme yağdayı oldu. Son götürüp bilen ok cemiyet şunu. Son içinden yankıyalık adamların diyenzi adı olur. Zaman var yine 13. asır, 14. asırda. Şol adamların diyenzi adları son ne edip olsa cemiyet bir yerde deyiptir diye de şunu. Belki doğru bolaymasın. Ya. Şon açı hiç gidyerler şol. Başaşak gidyer. Esir'de yine Esir 70-75. yıllarda belli de sonu devam edip bilmiyor. Yönete 80 hiç eline hiç kimin sesi çıkan o. 90'a geliyor öyle yankı komünistler 90. yılda komünistler e, liberalizm ilk başlıyor. Çok yankı e, şkol diyelim de komünizm şkolunu geçen adamlar. Olan dünya arayışında Esir'den başka hiç zat yok dünyada. Yani şu derece inanmayan adamlar öz dünya arayışını ütrediyor. Dünya arayışını ütretmek demek öz beynine format atmak demek. Yani formatlamak demek. Artık zattır yöne Öz-özüne revolüsiya diýär. hava. Yöne şonu edip bilýärler. Olan sonku toçkasına gitmeli. Ondan sonra dünya yankı bedbaatçılık, ölüm gitsin yine son yamak fırsat olup biler. Özlem hem için ziyan vermeli. Çok toplumun başındaki yolbaşçısından ya da serdarından başlayıp en garip adamına hemmesine ziyan verecek bir şart veriyor. Yine şu yerde tezeden yankı cemiyet sözleşmesi görev başlıyor. Bizde de şol döremeli cemiyet sözleşmesi. Dörep dur. 2 yıldan beri şu prosesin içinde. Emmäňiz ama siz azrağım bolsa merkez rälinde. Edil merkez diýip aýtmaýyn. Şansly. Köpýeňiz. Bu üýtge ya bunun demesi. Ne için din işleyini aytken bu toplumun yani kimin ne emediğini bilen oklar şu artık mesela dünyalarda iş var son yağlık son için düşündürüp bilen okuyanız kâbir ne emeni. Misal için her kim her taraftan seyrediyendir.
näme olaylara diýen wakalara herkili seretke de öz dünýä garaýşy boýunça da şonu nämeçe respons diýen näme yani şoňa garşy bir näme berýär öz Näme kommentariýasyny berýär ýa-da şoňa garşy özüni alyp barýar diýelim. özüni şoňa garşy alyp barýar diýsek Hawa. Şoňalyk näme dilýär? Şoň üçin bir-birek arasynda düşünşmezçilik bolýar. Men ine özümiň şaýat bolan tarapyndan dünýä garaýşynda her insanyň kellesindäki dünýä başgadyr. Men dünýäni görüşüm bilen kenenki bir menzeçler bolup bilmeýär. Bolan güni o ýerde problem bar. Bitýäs. Hawa. Hiç kaçan bir menzeç bolup bilmeýär. Ine men şu zady gördüm. Türkmenistanyň içinde ikisi arasında davalaşsa ýöne ikisiniň aýtgan adam hem doğrudur hem yanlışdır. Yine onun için bir gözüňizde bir surat var. Suratda da kompýuteriň ekranında da bir almanyň suraty bar olsa biri diýe bu suratda alma var diýe beýlekem ýok kompýuter diýip ikisi dawa etdi. Bu alma diýe bu kompýuter diýe. Aslında ekranında almanyň suraty olan kompýuteriň suraty ol görýän zat. Yani hakyky anyk aýtjak bolsam. İkisi bar aslında. Hawa. Ýöne olan suraty var. Ortada kompýuter ýok, alma da ýok. Ýöne olan bire alma var diýe beýlekem kompýuter var diýe. Yani ve ikisi arasında davalaşıp bilýär. Yani ben bunu örnek berip aýtjam. Bu hakyky bolan zatlar ýöne dawalaryň köpüsinde men şu zady gördüm. İkisi hem şol bir zady aýtýar aslında. Hem doğru ikisini hem yanlış diýip bolýar. Sebäbi hakykaty gören oklar. Hakykat almanyň, yani ekranında almanyň suraty olan kompýuteriň suraty hakykat bu. Türkmenistanda da öňümizde kararlar alınjakdyr ýa-da karar beriljekdir. Özüňiz pikirlenen wagtda Türkmenistanda şu wagtdaky ýagdaýa bolan wakalarda ýene jemgyýet, toplum näme, kişi näme? Ondan soň döwlet näme? Ýalňyş bir söz diýerken, döwlet ýalňyş bir sözdür. Döwlet akly diýen zat var. O näme? Mysal üçin şoňa bir näme dörekdir döwlet akly. Ýa-da döwlet düşünjesi. Ondan soň ýene bir ünsörmeli zatymyz teknokrat diýen adam bardyr. Teknokrat diýmek näme diýip pikir etmem. Teknokrat kysgaça aýdan teknokrat iş edýän adamdyr. Öňüne bir zadaçany goýan, şonu ýerine ýetirip berýär sana. Ine bu teknokratdyr. Teknokrat adam ýol başçy däldir. Ýöne islendik bir işi beren wagtda öňüne şol işi ýerine ýetirip bilen adamdyr teknokrat diýmek. Ondan soň halk sözüne ünsüren Türkmenistan şu günkü ýagdaýyna düşenine gurban boldy, günäkär däl ýa-da beýleki günäkär däl, orus günäkär däl. Şu ýagdaýa düşmegine günäkär ine bizim özümüz, başga hiç kim däl. Aýdyňlanmany geçirmeli. O meniň çak edişim boýunça 10 ýylyň içinde geçirip bilýäs biz bu aýdyňlanma. Ýewropada 1000 ýyldan bäri dowam edýän nämärimiz. Men aýtjan Türkmenistanda 100 ýyl gerek bolar kenine. Ne seredir? Başkadır. Iň azyndan o başyny tutup nemet bolýar, ýyzyna aýlap bolmajak ýagdaýa getip bolýar-da. Ne suat adam ýurda adam mala edenlerni tawut götürýärler-de. Tawut. Ne diktatura yani tiranyň demesini şu tawut ýa-da yani tawtyny götürüp berler-de. Şu götürüp barýanlar taşlasa, o götürüp barýan halk. Şu taşlasa kaçýar, ýere kaçýar. O başka hiç saklanok. Halkyň demesini ýeriniň üstüne oturýar. Tawudum, tawtam. Şunu ne şu hemani bet tawçylygy eline taklayan adamlar vardır. Birden cemiyettir. O ýeke bir adam, iki adamım der. Bir çalarak, bir ýerini hat aşarağına salyp demedi. Şolun üstünde duranda
Olmasa bunun hiçbirinde ne güç var, ne akıl var, ne düşünce var. Bu zatları devam ettirir yalak düşüncelerim yok. Ne halk meyletin kul bollu diyen demesinin tuğutnamattır. Ödem meyletindir. Bunu sizi hiç kim doğru edenlerdir. Kul olmam. Ödüm delil tapyansanız ödüm atlamak için o bir korkan yer. O bir men anı görüvereyim. O bir eder menem kaptanına duruyor. Yine biri yine vur bahana. Yani bunun gitmese mansattır. Düşüncen yeten varsa cemiyetin bir kritik böyle onun. Böyle kaçyanlar. Tabii ne bir kırdı. Bir bas var mı da? Ulan uğraşam çıkmak. Öyle yani. Üpür tapır yalak buldu da bu. O daralıyım deyip yalvardılar gayta. O. O nerede daracaklarını bilmedim. O çıkmayacak olanların vardı içinde. Cenazesi ne edip kılmalısın bilen oklar. O. Sonra bizi güverdiler. Onun gitsem mi kem gitmedim mi kem dip demelerim oldu. Yalan olaymasın yine de yine geliyor diyenlerim oldu. Ne becek yaşadık. Ne Türk metanın demesem şunlarla. Bağışlanma sizin tözüngü öyle yani fikringü öyle yani video. Yo, Cemlers bize hazır. Yani kuvancağı elini aldırıyor. Cemlers benim vaktim az oldu. Selamünaleyküm gençler. Yankı Türkmenistan'ın 10 yılın, 100 yılın bir doğru aydınlanma her kim özünün şahsiyetliğini bilen vakti aydınlanma da şu vakit başlardı kirediyenler. Yani şeyle seyrediyen olan şu 30 yılın içinde başlarına sol yankı öne çıkan şahsiyetler var. Şolara ayırdılar derler. Şu öne çıkan ayırsan sonra şahsiyeti ihtiyar ekenler. Feride otursun olsun yalan görmüyor da. Her kim bir şahsi öz başta bir şahsiyetliğini bilen olsa. Ondan şu ağzıver olalım deyip ağzıver olup bolunok ekenler. Yani misal için bir yerinin üy yansa sonra yer ağzıver olup söndürelim ya olmasa geçip barayakan son yalak burada olsa goňşusyna aýdan opda habarsyz bolsa ya ýanyna ýörse. Ýörşoň nemesi ýanypdyr söndürelim diýip ýa soraň ok ýa söndürelim diýen her kim awtomatiski şu tögüre öýe kömek edýär-de. Wa geňeşen ok ýa beýdelleýän ok her kim güýjüniň ýetdiginden eline bedresini alýan haýsy, şunu alýan haýsy diýjek bolýanym son ýalyk bir ağzıver bolalım deyip bolmayan zat değil ekenne. Son ýalyk hiç nemelerde bolýar ulu nemelerde häzir düşünje son ýalyk hiç nemelerde son ýalyk düşünje öýdür diýjek bolýanym inni ýanky Türkmenistanam halas etmeli bolýan özlerinin bärde şahsiyet orta çyk her kim öz şahsiyetligini bilmeli bol şonu hiç kim nemeden okda 45 tane adam diýmesen özlerinin şahsiyetligini bilen okda Yokluğu için bilmeyen olayma. Ay sen yok diýseňem onam kabul eden okda Ona bağlı. hawa Bu edenler şartiyet olsa şartiyettir o bütün. Öldürsen o yapsan şu duruşuna adederler. Yani demeli. Kapıyerini yakışlar yala. Kapıyerini kaler. Yananla da. Şu adam ağrını tutuyor. Yok olsa yok. Yani şartiyet diyenin ulenan bolunu. Orta öyle çıkıyor. O da atı gen baktır. Şartiyet değilden de olmak için şartiyetin olmalı.
O aydın elin kaldırıp dursun. Yankı Ester var arada. Ester yıkıldı öyleyim. İyice seyredip durulur diye saparada. Ester'in propagandası katı, akıllı ve ne diyeyim, efektif bir propaganda sisteması var Ester'in. Ester dövründe yaşayıp ulup yetişen adamlar yine ertir iktisadı krizis çıkya deysen yalan diye. Yani ertir bizim məmiz bayab has kolu yaşayas deysek şona da doğru malumat diye. Yani adamlara näli bolýar esiri kılya deyip aytmak erwetdir zaten. Inanyp önüveçen döwletin diýeli ýa-da şoňaly. Yıkıldı demek erwet malumat. Erwet malumatı hiç kim kabul etmeýär. Bu esirin propagandasının maksadı şol. Ve şoň ýalam edip bildiler adamları. Kollektiv şöhretler ettiler. Ava. Mümkin değil. Yine biri yankı becerip olmayan bir kesellen ýagdaýynda şol adama barıp yani komünist olsa esirin propagandasında ululan adama barıp ava sen yine şunu alıp keselim var düzeldik bolan ölýän diýsen erwet hawara ona inanmaýar ol adam. Hatta esirin medisinasyny şonu bir bilemek mümkinçilik olsa ya da bilýänimiz bar olsa esirde doktorlar aýtgan däldir erwet hawara hastasyna. Ya aytsan ama inanmaýar aýdan peýdasy ýok. Yalan bilen doğru esirin propagandasında yetişen adamlar için bu maglumat doğru maglumattır ya da yani nämesi şol. Habarı kabul etme metodu oňat habar bolsa doğrudur, erwet habar bolsa yalandır diýip kabul edýärler. Yani tapawut ýok, habaryň doğrulugy, ýalňyşlygy bärde wajyp bir zat däl. Olmasa bir eşin çıkıp özü aýtdyar onu. Dünya aýtdy, o dine Türkmen özü aýdan o dünya ılan edýär. Indi esir diýip bir näme ýokdur diýip. Yani geopolitik güýji bir zatlar diýip formulasyon bar. Öz barlygyny durdurýar diýe ýalňyşmasam. Yine şonu aýdandan soň Türkmen inanan. Özem şolum ýa-da boş diýenleri çykyp aýtdy. Aýtdy. Ama inanan erwet habar. Erwedem özleri habaryň erwetligine gowlugyny özlerine göre, yani özleri baha berýär. Haýsyny erwet diýmel onam kommunizm öwretdi. Başdan aýdýarym saparam. Nime edil ne şunu ben fakat bilen aýdyp bereyim. 20 mi näçe Ağustos bileme toğan birinci yer. O Türkmenistan'a kertişke gerek biz Polşa var ya. Yani 3-4 tane adam olup yani kontrakt bağlaşmalı. Moskva'da mı dedi o? O imparatorun yani tam oluyor bir kuruk aylandı. Yani şimdi onu bilmedik. Onu açıkeden seyrediyen de oluyor. Köçeler tanktan ne oluyor? Onun goğunluk ama dedi o. Bizim Şeremet aeroporda geçmeli yetiği de tekilde uçmalı şotaydan. O bizi karşılayan bir oğlun var. Yok karşılanak bir maşinli. Nemede parkovkada koyun. O şotayda maşinin alıp iyi o maşin. Sonra münlük. Şimdi Moskva'nın o yüzüne geçmediler. Geçip bilemdik. Hem mi yeri yap? Propko. Tank oyun maşin yenene aylanıp sana oraya geldik de. Yani, gelmedi yerik. Onun televizyonda adaştık. Onu kaçapa ortada. Onu da aeroporda yetip bildik. Vaktında uçtuk. Onun sonra dolanıp geldik de. Onun dolanıp gelemizde hem kaçapa hem yatana kendine. Başlan vakti onu turun vaktine geldik de. Onu Türkmenistan'a geldik. Onun yani yol başları tapamdı. O biz işini bitirdik imelle. Onun ministeri de oradan taptık. Onun o ne yaşalar ki aydıp bilersin. Sınırlar. O düşüyense tertişke geliyor. Yine 100 milyon tertişke gelmediler. Olmasa onu getirme de kıyın.
Onun niyaz yok diye de. Niye dedim bilem yok diye. Onun neyem oluyor dedim. Yine dedi köyünü doğru dolunup geliyor söyleyenlik. Sonra alak hemen keyifleri sonra alak. Tam predim tapıp bilmedim. Ne? Yıkılanlar da bulur. Onların nokta şu ne erti dolunup gelecek yala demeler var. O kaçapa olanlar da teki ünü çıkan neler şulum. Hiç sattık bilmediler de. Dolu nemetti diyen son bir hepteden son bir 10 günden son bir hemen çıktılar da. Ekrana çıkıp bildiler. Ya da halkın yolunu diyelim. Ne sorur ya yol başlamı var bizim. Düşünce nemetinde. Yol başçı sapara ol üç köşklük oldu deyip başka bir düşüncede çıkmandır da başka bir adamlar. O da hayran kalır yani taraf. Şu tamdır üç Bu geçeceği adam yıkılacağına yok kendine. yok yıkılacağına inanayan adam yok. O yine şu Sovyet demesinin yıkılacağına yıkılan tohumlarına yoktur orada. İnanmalı adamlarım, yığılayan adamlarım inanmalı yoktur. Ne bileyim, karılar var da. O şu yıkıldı diyenler onun şu yine doğru yerlerini yığırlar diyenler. Yıkılanın dengen yok diyenler. Bunun korkoru yatın yok diyenler. Yani eğer bir deme böyle para hakkı oluyorlar buradan darga gitmez diyorlar. Şöyle yarak bir şey var. Ya atomlu bombası var, nemesi var. Şöyle yarak gücü var. Yani şu propaganda şu var. Şu Putin'in alıp koyan propaganda diyorlar propaganda. Onun güçlü hem bat doğru. Uyutkan da yok. O halkım kendi itlaptır onu. O ütkanın ehlek olacağını bilir o. Ola bir ikinciden yani Sovet sistemi işler tukan. Sen künerin bağımı yok. Sen onu başarayan yok. Yani şöyle bir konjüktürü var da. Sonra kavat gelen oradan sen sotayda sölün tap yani. O kavat gelmeyen oradan sen yani Osman'ın yıllığı kap nemeden dedi. Hemen yok. Diğerim yok da. Şöyle yalak bir tüzlük neme. Cemiyeti katı aylaptırlar. Yani eksperiment diyalak burada 70 yıllar gördüm deme. Ondan çıkmadı katı kıyın olayan kendiler. Ben sonundan öz başımdan geçenler mi diyordum sonundan. Çıktım diyem şu adam ben kendi özüm bana çıkıp bilen nereden tevavi. Şu yani görmedik adamların emesi boyunca ben bir ütmüş bırak adam. Onu görüp biliyeden özüm görüp bilen yok. O hep çıktım diyem dedi doğru çıkamak böyle düğünden çıkmadıkları ben katı kendi görüyen. Hem vezetine bu yani. Yani sizde de görüp bu. Yani yaş net fotoğrafı yetişmedi ama orada son nembeti o sizden hem daşa giden yeri yok. Beyleki görüyen beyleki dünyada görüyen adamdan bizi bilen bilmeyen yerini de yok. Yani fikir edişlemeyen bu genç varlar. Onu dengeçtiren de bilen de dengeçtirmeden değil mi? Şu adam yala ne mi oluyor? Yani başka kolektifler arasında yaşap görsen, işlep görsen. O son iyiliğini yatlap, dengeçtirip bilen oradan orta çıkan eken bu zatlar. O katken de orta çıkıyor. Yani üns verip bilmeyecek. İçinde oradan üns veren yok da. Ben sonunu yaşap görsen. Ne şu fotrot değilen zat beni ne şu hem de adamı talvort biliyordu. O fotrot demek bir gulum o gulu yöne gulum derler gulum bunu ne bu. Şimdi şu adamdan ediyen davatını ya talabını ya da öne süren fikrini seyredip görün. Şu yereme ödün kudel, tuğum ödün kudel livayt tabiyon kitaplar. O yönü şu, o bana elbet tohum veripsin deyip dava edip bilen de talep edip biler kâtır. Yani
doğum durakları, akıl durakları. Onun traktör men buğdayımı erbe dordu, o ordu, ya yerimi erbe türdü. Kımmat pulallı, ya yeni burada deyip nemedik bilir. Yönü hiç saat mumku değil. Öndürüp önüme şunku değil. Onun elinden alıyordu. Ona da hiç iyili karşılığı yok. Şuna düşünüp bilen dedim. Fotoğraf alacak olup birbirinden saçını tüpüyorlar da birbirinden. Para veriyorlar. Gen değil mi? Benim suyuna katı gen. Şunun içinde olan şunu katı neme diyenler. Yağlak nemen vur yerine. Size dereli yerinde de yok bir yerde de. Lokal bahanelerim yok. Ne yapayım alacak geldiğini. Şunun yani peyda uğrayan küçücük bir katlık var da bir pretendimden bir gadi or kalgod başlık raykom ya yol başlık demeden adamlar yani ellerinden hukuku diyorlar da diye. O hiç kim usulünün hüküm sürülecek derler. Hatay'da yani elpelik nemelik edip bilecek derler. Ne şolong delilinden başka yani şolong behvidinden başka hiç kimin nemesi yok da. Yani garanti behvidi yok. Yani onu da şolong sözleri geçiye hemen sürüyün içinde hep görün çoponlar da. Ondan varsa ne ben yetteki tapar ödem her yığınakta 700-800 yunu çenli adam var da. Ödem bir oblusun kaymağı o yönü yani garip batari bilimsiz nemesiz dayıkanlar bir vilayetin kaymağı yani şunun içinde 70-80% karşı ödem agresif karşı yönü karşında. O üstüne de demedenlerine argümentlerim siz bizi soyacak olayanız deniyorlar. Biz taliyanız deniyorlar. Argümentler bile ne diyorlar. Senin ne verecek zaten yer verecek olayanız bunları. Kesinlikle yani hem de zaten ürünü verecek olayanız. O yurdun eğisi oluyor. O şunu karşıdılar. Yani şu karşı adamlar doğru adamlar, halal adamlar. O bizim haramda da olduktan ne? Bir de verilen neme. Ne? Bizim cemiyetimizin nemesi. Yani işleyiş, yaptık krediş. Böyle kırıdak neme katlak değil. İn yokur katlak deyip düşün böyle. İn yokur katlağı ne alalı? Ne? Hükümetin in ulu orgunları. Sotaylarda yekece yığınağım etmediler de. Yani, uyuşup ya deputatları ya da ya, devlet nimetine şu hususi eğicilik vardı. Yeri reform etmek vardı. Yeke o hem yani yazılyan, pozulyan da atları öd elimiz bilen hem bizetin köp nimetinde tekrar fotoğraf prezentimen dehinim bilen, aklım bilen, nemem bilen yazılan da atlar. O kömükçülüm kendi elbette nimetler var. Sonra yönü şuları çekip gol çektiriyordu. Yarısına da böyle ne de şu yaşıl çekilmeli, nemetilmeli düşündürendir de ministre ver kövreye. Arkaya gidip gol çektik gelip biliyat. İkledik veren hükümetin gol çektik gelip biliyat. Ministre. Üçlü yeri şotayı. O ne düşündürenini bilem o. Bunun yönü kılıklayan adam yok. Özüm hep şu Türkmen'in 130 yılın içinde yere ödünü. Sonra iyi olacak demekler. Hem de taraflayın bir deme olacak da biz. Yok.
ne cemiyet ütkümäge neme yani oňoýlal bir tutma cemiyeti ütkümäge nemesi. Onun delillep bilýärler, özüm ýaşulary ulanyp delillýärler. Yani ýaşul adamlaryň adyny aýdyn, ýatan ýerler ýaşy bolsun. Erbada adamlar däl bolýan ýöne düşünje demeleri. O yer berersiň bolýan suýun diýe adamlar gyrşar diýdi. Ganly taky boldy. O ganly taky diýip roman bar. Ekleýt hakyp koýdan. O gadim döwürde şu su paýlaşyňda uş bolup dur. Näme şonu ýa-da şo da delil. Bu mehanizm var. Ýöne şu yeri şeydip bermesek az ölýäňi de diýdik. Bunu az öljeklerini bilýär. Ölmediler bolýan ýöne adam ýaly ýaşanyp durur. Bular ýaly ýaşanan ýaşamanyňa amatlym kanýanda. Onlar ýalňyz beýik ýörek bilen ok. O ýeçilik etmeli. Ýok diýerler. Ne gelen yerlere garaşdyk şular. Demek yani çok yani entegem aýagy üstünde durup bilen orada entegem garaşmaly. Dol çok böyle. O çok ikuşlar. Bitecek yeri yok. Onun için adamlara o nefsinde ağıran oluyor. Bir adam bitti vücudu nefsinde ağıran. Nefsken ağırmadan derken yani. Ve düşünmese, sonu yaşamasa, o dil bilen, neme bilen, bilgi bilen, ankat geldi. Katken vakti demek. Çörük, ağaçlık. O adamın bakım terbiye edeceğim. Bunlar, onun, yani şuları idare edenler biliyor. Payitahtı demetmeli, azıktırmalı. O kalan yerleri, o ne molonla da tapavdu yok diyorlar. Aşkı vardı. Taşnayla. Tapon tuponların şotayet neme diyorlar. O içinde o yaşatıyordu. Yaşayan. Böyle yaşat neme kıyınrak yaşayandır. Onu da cehennem diyorlar. Başka bir işlerim yok. Bunun hata bir şeydi. Deme, şonalak, Sovet yıkılsam, bunun düzeltecek olsam, bilmedim, ben temadan çıktım öyle yani. Yok. Sapara. O iyleşler, yani çıkıp bilersiniz vaktimiz barır dolupdur.